Hormatly prezidentimizin parafatly ýolbaşçylygyny ýurdumyzda Zenanyň bagtyar durmuşyň közerini görüp ýaşamagy, okumagy, zähmet çekmegi, diň almagy, nesil terbiýelemek üçin ähli şert mümkinçilikler döredilýär. Olaryň durmuş goraglygy hemişe üns merkezinde saklanylýar. Özler hakynda edilýän şeýle aladalar üçin bagtyar Zenanyň arkadaly gahrman serdarymyza kalplaryna hoşallyklary, dillerini alkyşlary eksilmeýär. Ajaýyp zamanada maşgaly oğjun gorap saklamakda, ogul gyzlaryny watan söýjüm, edep ekran edip ýetişdirmekde. Jemgyýetimizde agzybirli berkitmekde Zenanyň bitirýän işlerine ýokary baha berilýär. Sekil we şondan köp çagan dünýä inren hemem terbiýelep ýetişdiren enelere enemek diýen hormatly adyňda kylmagy, halal zähmeti bilen ýylyçyny awa ýalan Zenan kalby orjyny bilen seýlanmagy olar barada edilýän aladanyň biýme çördüginiň sowutnamasy. Golayda hormatly prezidentimizden gol çeken buyrugyna laýyklykda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwründe ýurdumyzyň güllä besmeginde hemem özgörtmeler amal aşyrmakda Zenanyň bitirýän uly hyzmatlaryny, watanymyza wepaly, sagdyn we ruh bilen nesiller terbiýelep ýetişdirýänliklerini nazar alyp, şeýle-de ata-babalarymyzyň mehriban enelerimize, ediz uýularymyza hormat goýmak baradaky asly däplerini dowam etdirmek we halkara Zenanyň güni münasibetli ýurdumyzyň aýal gyzlaryna pul sowgatlaryny bermek hakynda Türkmenistanyň prezidentiniň kararyna laýyklykda eýetçiliginiň görnüşine garamazdan ähli kärhanalarda, idaralarda, guramalarda işleýän, pensiýa we döwlet kömek pulunu alýan, önümçilikden aýrylmak şerti bilen aspiranturada, doktoranturada we klinika ordinaturada okuyan aýal gyzlara. Türkmenistanyň prezidentiniň ýanyndaky Döwlet Gullygy Akademiýasynyň 2 okuw ýylynyň az bolmadyk möhletli okuwlarynyň diňleýiji aýal gyzlaryna, talip gelin gyzlara, orta mekteplerde okuyan we mektebeçe çağlar idaralaryna terbiýelenýän gyzlara 2024-nji ýylyň 1-6 mart aralygynda Türkmenistanyň prezidentiniň adyndan halkara Zenanyň güni münasibetli 60 manat möçberde pul sowgatlaryny dabaraly ýagdaýda gowşurmak bilinildi. Halkara Zenanyň güni münasibetli ýurdumyzyň aýal gyzlaryna pul sowgatlarynyň dabaraly ýagdaýda gowşurulmagynyň bilinilmegi Zenanyň mertebesiniň belen tutulýanlygynyň ýene bir ýoly aýdyn güwäsi boldy. Şeýle buýsançly waka münasibetli ýurdumyzyň ýokary mekdepleriniň talip gelin gyzlaryna halkara Zenanyň güni münasibetli hormatly prezidentimiziň pul sowgatlarynyň gowşurylyş dabaralary ýatda galyjy boldy. Dabaralarda çykyş edenler berkarar döwletimizde gelin gyzlara goýulan belen sarpa barada buýsançly gurrun etdiler. Ýurdumyzda maşgaly oğjunyň eýelerini, ellerinden dördökülýän asylly, halal zähmetiň ýokaryny sosuny görkezýän aýal gyzlarymyda bagtyar okuwçy gyzlara döwlet derejesinde uly hormat sarpa goýulýanlygy çykyşlarda aýratyn belinilip, halkara Zenanyň güni bilen birek mehirli gutladylar. Dabaralaryň dowamynda hormatly prezidentimizden halkara Zenanyň güni münasibetli ýurdumyzyň aýal gyzlaryna pul sowgatlaryny bermek hakyndaky buyrugyndan ugralanyp, ýokary okuw mekdeplerinde okuyan talip gelin gyzlara şa sowgatlar dabaraly ýagdaýda gowşuruldy. Bayramçylyk dabaralaryna dörejilik toporlarynyň aýdym sada çykyşlaryna giň orun berildi. Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlarynyň sag ömürleriniň uzak bolmagy, çağılan rowşan geljegine gönükdirilen belent hem döwletli tutumlarynyň mundan belägim rowaşlanma baradaky ýagşy arzuwlar bagtyar talip ýaşlaryň ýerine ýetiren döwrewap aýdym sadardyr goşgularynyň esasy mazmuny düzdi. Halkara Zenanyň gününe bagşlanýan bayramçylyk dabaralary ýurdumyzyň ähli ýerlerinde ýokary ruh bilen dowam edýär.